Nikum ýa hilwin temmemtu nisfiddin we taişu müjtemiin ahla snin yşk we hubb we hanan farha we besme we aman we saada we itminan tul zaman. Men ýaşululardan bir istegim bar. Märekä çykansak birki ýyl bäri şäheriň içinden we obalardan Ahunjan muşkilim bar diýip gelýär. Biz şony kim bilen açmaly? Biz kime aýtmaly şony? Geçen ýyl Gadyrda-da aýtdyk şony. Hudaý üçin aýdýan her mähelläň ýaşululary, her mähelläň sowatlyllary, her mähelläň tähsilkerdeleri, her mähelläň uly-korraklary, Hudaý üçin gaýrat ediň, her mähelläň muşkeli belli kimiň muşkeli bardygy şo mähelle bilen çözülsin häl bolsun. O pahyr dertli adam öz mähellesine adam öz mähellesine hiç kime aýtmajak bolup hamana ştak gelýärda günede 20 nefer gelýär güne 20 neferiň muşkeli näjere çözülmeli. Indi bi gürrüň näme boldy? Özümden ulakan ýaşululardan, sowatlylardan, tähsilkerdelerden, hakyllylardan Allah üçin isleýän alty-ýedi nefer bol. Gorkýaňmy millet üstüňe çozarmyka diýip. Mahfije işle. Ogryn çäje alty-ýedi nefer otur-da, palanyň muşkilini näjire açaýyl diý. Honça Hudaýyň ýanynda sogap gazanarsyň. Ine ahyrkyjasyny aýdaýyn, saglygyňyzdan çürim menden sowgat bolsun. Janyňyz sag saklajak bolsaňyz, kän maňa merizçilik gelmesin diýjek bolsaňyz, kän dertleň öwüne geçjek bolsaňyz, güne agşam ýatjak bolaňyzda bir liwan suw, bir azajyk içine bal goşýaň, azajyk-da leýmu turş. Ýaltanýaňmy? Leýmu turş goşma, ýöne bal goş. Ýaltandyňmy? Ýöne suwuň özün iç. Öwren şyňa, saglygyň uzaga gider. Gün agşam ýatjak bolaňda bir liwan suw, suwuň teýýar et. Sowaýan gaýnan suw, ýa galaýdan akan ýagyn suw, ýa-da ak mädeni. Agşam ýatjak bolaňda bir liwan, iki liwan iç. Suwuň teýýar et-de goý. Turanmaýyň birki liwan suw iç. Saglygyň uzak gider, menden eşitdirmek. Ýa kän adam ýüregi darykýa. Ýüregi darygan wagtyň daruwa ýortma, suwa ýort. Ynha, Bismillahirrahmanirrahim, Ýa Nur, ýa Allah. Tüfetýäň, suw içýäň. Iki sagat ýüregiň jaýlaşar. Ýüregim darykýar diýip daruwa ýortma, suwa ýort. Bir käse suw, Ýa Nur, ýa Allah, Hudaýa meň ýürek gysmamy aýyr diýdigi. Tüfetýäň şo suwa, içýäň. Bir sagat, iki sagat, üç sagat ýüregiň jaýlaşar.